Hemejäde salam, men alçyn habarsız galma gepleşigimiziň 192-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, gynansak da gepleşigimizi gynançly habar bilen başlaýas. Eýýäm hemme kimiň Türkiýedaky, Siriýadaky we başga da bir näçe döwletde bolup geçen ýer titreme barada habary bardyr. TV urbet bahçılık muňa bir alaç ýok. Allahjanyň özü kömek etsin, sabr bersin. Şehit bolanlaryň arasynda biziň hem ýyllaşlarymyz bar. Şolar üçin hem Türk gardaşlarymyz üçin doğa dileklerimizi kem etmeli. Ruhlary şat, jaýlary cennetden olsun. Türkmen, Türk dost bolan gatnaşyny hata berkep, ilerden bolman özüň nasip eyle. Rabbena gfir lana we li ihwanina allazina sabaquna bil iman. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم آمين يا رب العالمين. Gelin ne habarsız galma gepleşigimiziň formatyny dol şekilde dowam edelim. Eşitmedim diýmän Türkmen buýsanjy ýyllaşymy Döwletjan Ýagşymuratowyň täze boýy we garşydaşy belli boldy. Ýadyňyzda bolsa öň bir bölümde buşlap geçipdik. Döwletjanyň boýy mart aýynyň onuny bolýar diýip, ana şo garşylaşmanyň güni belli boldy. Döwletjan diňe öňe. Klip täzeliklerine jeri bilen başlaýas. Belaýaly. Belaýaly, belaýaly, sen bilýän adam tanamam. Belaýaly, canım ally, başga ýok boljak senin ýaly. Ýylyň parlak ýyldyzy Rüstem Haliýewden täze klip, aýrylyk klip gowulypdyr. Yüreğimde garly ady, hiç eşmedi ýaşlan ady. Yaman ekim acı tiken ayrılıp, Belegi boyuna gafletli, dildi gönlüme ağlatdy. Dostlar, siziň pikiriňizi bilesim gelýär. Rüstem Haliýewiň gepleşigimize mihman edelimi? Uzak aradan soň Rasim Gelliýew klip hödürläpdir. Seret maňa. Seret yarım ey, mana, seret yarım ey, seret yarım ey, mana, intizarım ey, Inniki täzelik Maral Durduýewadan Rehim eyle hakykatdan manily bolupdyr. Rehim eyle, olma beyle, durmuş meni ýadatdyň goý günüme, ömrümüz bizim geçip barýa, barladım dulgy gaşyp barýa. Biwe pamyň sen aýdymy Hemra Recep bilen Hacı Ýazmamedowyň toýdan jany sesleri. Haydi yola, gidiyorladım. İki yüzlü bir kahve. Karman burli, tüyünün gülüşü. Halipa Kakış Aman Durduýew arkadaly Serdar geldi aýdymyny konser şekline hödürläpdir. Beş vilayet, beş doğanlar, beş doğan sizin bilenler. Türkmen halkı bağıtıyardır, arkadalı Serdar geldi. Empoş täzeliklerine başlaýas bu tesi fit täze ýüz Karvilanyň tazanlygyny. Soňmy ýok näme diýsen, durmuş doýrunok näçe iýsen. Aslında men ýöne alman awsap ýör, şamary diýil, alsam maklap ýör. Yaşamaly şeýle sadýaly dagap, şiňnäki nazap, ýamany ýaglap. Instagram täzeligi Parahat Aman Durduýewden. Menin köňlüm saňa ley, bagly bolsa da, ýaşygyň ýadygar ey, maňa galsa da. Menin köňlüm saňa ley, bagly bolsa da. Yeni bir Instagram täzeligi ýaş şahyrymyz Kerim Haliýewiň ýüreginden ýüreklerimize yer titreme barada. Ece diýip ağlar yetim balalar. Bağlan diýip ağlar biýalaç ene. Doğany dogandan, dosty ýaryndan baky aýrasalar. Bir acı seni
tebiği apada Allah'dan başka ne insan çareli ne de var alam. YouTube täzeliklerinde Sin TV'den täze video Nikola Tesla barada. Ol 19 ýaşynda Awstriýanyň Graz Üniversitetine okuwa girýär. Gysga wagtyň içinde ýyldyzy parlayan talip bolmagy hem başarýar. Ol ýerde generator Inni gelýär körneri ýatlaş hajymyda Anneverdi Attanow keçipelek. Gürüm bakın kiç peleğinin işini kiç olunsun kiç alına Yine bir körneri ýatlaly maraldyr diýenden aýrylygyň aýdymy. Üstüne şeydip madam toy toylayar dünýäň misleri Tallahubam başımdaky şadım yüzde desmal bağrım üzre padığam seni haysi pelek urdi dilberim meni haysi pelek. Inni gelýär tesirleri okumaly şagymyda ilkinji tesir ýazyp bayrak gadynyň dostumyz Mahir Temýid. Biraz ýylgyralyň dosty. Degişme. Alo, bu tüýz kömekmi? Hawa dinleýän. Aýalym çaý döreýip baklaşgada benzin içipdir. İçi gyzyp howluda ılgap ýör. Alada etmäň 10 kilometrden soň benzin gutorsy özi durur. Tesiriniz için köp sag bolun. Bize Instagram sayfamızdan yazıp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Jeytunurdan dostlar beýdip 2 gezek ağzamam. Soň beýlekler öýküläýmesindir. Jeytunur ýalňyşmy? 2 gezek däl 3 gezek aýdyp geçdik. Yine bir tesirimiz Rowşan Gurdov. Salam media tamy işgärleri şeýle gyzykly alyp barýaňyz Voronezh şäherinde sizi gepleşiňize sypdyrman tomaşa etýär. Mundan beýle iň gowy täzeliklere garaşýar. İşiňizde üstünlük udaçy, janyňyz sag bolsun. Köp minnetdar. Endi gelýär soňky tesirimize Dilber. Tamam etse bize de okusaňyz. Haýyş Türk elindäki türkmenlerinden salam. Size işiňizde üstünlük köp sag bolun. Biz hem Türkdäki türkmen illeşemede ulluqan salam ýollaýar. Dostlar, bu bölümde täzelikler şulardan ibaret. Menim fikrimçe bu bölüm bir like'a münasip mukadiyen. Şeýlelik bilen bölümümizin soňuna geldik. Iň esasy özüňize gowy seredin. Indiki bölümde görüşýänçä hoş, sag bolun.